Matdaşlaryň Türkmenistanyň dürli uğurlardaky düzümleriniň wekilleri bilen geçirýän duşuklary taraplaryň gatnaşyklary ösdirmäge bolan işçiliginiň nurkudy. Ýezgiderlik häsiýetde geçirilýän duşuklar hyzmatdaşlygyň ýokary netijeleri beslenmegini üçinedi. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadiýet Ministrligine Birleşik Milletler Guramasynyň Aziýanyň we Ýuwaş munsebeti boýunça ykdysady we durmuş komissiýasynyň Aziýa we Ýuwaş munsebeti üçin durnukly ötüş boýunça tekinji forumy video ara gatnaşyk arkaly geçirildi. Forumyň maksady 2030-njy ýyl içinde urçyn gün tertibi we durnukly ötüş maksatlary boýunça alınıp barýan işler bardy. Hemde Birleşik Milletler Guramasynyň Aziýanyň we Ýuwaş munsebeti boýunça ykdysady we durmuş komissiýasynyň durnukly ötüş boýunça sebitlerini edilen işler we bu uğurda gazarylan üstünlükler bardy. Pikir alşmakdan varat boldy. Duşukda durnukly ötüş maksatlarynyň Türkmenistana ornaşdyrylmagy boýunça ähmiýetli işleriň alınıp barýanlygy bellenildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine energiýanyň gaýtadan dikeldirilen çeşmeler boýunça halkara agentliginiň baş direktori Francesca Lacamera bilen duşuk geçirildi. Gepleşikleriň marşyna ähmiýetli mümkinçiliklere ýa bolan özara gatnaşyklaryň netijeligi bellenip geçirildi. Taraplar energiýanyň gaýtadan dikeldirilen we alternativ çeşmeleriniň netijeli ulanma ulgamyny özara hyzmatdaşlygyň işçileşdirmeginiň derwäýsligini tydylar. Şonlukda Türkmenistanyň energiýanyň gaýtadan dikeldirilen çeşmeleriniň ösdirilmegi, şerde energiýa howpsuzlygynyň üçinedilmegi we milli ykdysadyýetyň dürli pudoklaryny energiýa tökşeýtleji innowasiýon tehnologiýalar ýetgiderli ornaşdyrmak maksady bilen Türkmenistany 2030-njy ýyl üçin gaýtadan dikeldirilen energetikany ösdirmek boýunça milli strategiýasy tasdiklanyny bellenip geçildi.